Geçen din sünürünün dowamında Lewabın administrativ merkezinde we beýleki ençem etrafında onlarça adam internetde garasyz habar terişdelerinden türkmen opozisiýa siýasatçylarynyň we aktivistleriniň maglumatlaryna tomoşa edendigi üçin soragy çekildi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bular ýaly ýagdaýlaryň öňhem bolandygyny, emma soňky döwür howpsuzlyk güýçleriniň bu çärelerini şol sanda hakyna tutulan şugurlaryň hasabyna hem hasda güýçlendirendigini belleýär. Bular türkmen häkimetleriniň internetde tanqidi araçlary çap edýän aktivistlere we olaryň ýurtdaky garyndaşlaryna garşy hem basyşlaryny güýçlendiren döwründe bolup geçýär. Bir taraplan nowatdaky dönümi bellenilýän güni howpsuzlyk gullugynyň işgärleri meni Farawyň häkimliginiň ýygnaklar dalyny çagyryp haýbatly äheňdi. Näme sebäpden VPN ulanyp YouTube'da türkmen hökümetine we Berdimuhammedowa garşy tanqidi maglumatlary göründigimi soradylar. Sen näme watan dönügimi, prezidenti garşymy ýaly soraglary berip jenaýaty çekmek bilen haýbat atdylar diýip eferde adanyň ilaman diýilip tutulmagyny soran Faraply ýaşaýjylaryň biri bastan geçirenlerini Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. İlaman bu aýplamalary reddetmäge tinenstada ýürüýti gullugyň işgärleri oňa mundan bir hepde uzal tomoşa eden maglumatynyň adyny tutup oňa ýene haýbat atypdyrlar. Men olaryň aýdan maglumatyny görüpdim, emma ondan öň we soň hem başga da çykyşlara tomoşa edipdim. Ýöne mahkama işgärleri diňe şol maglumat barada gurrun etdiler. Men tütänden onuň üstünden barandygymy aýtdym. Soraq 8 sagada gulaý dowam etdi. Maňa ýene tutlama aýplamalary ýönkäp türmä basjakdyklary bilen gorkuzdylar. Gaýdyp internetde türkmen hökümetine we Berdimuhammedow garşy maglumatlary idarlamajakdygym we VPN ulanmajaktygym barada düşündiriş ýazdyrdylar diýip Faraply ýaşaýjy sözüne uçdy. Yerli habarçymyz diňe geçen din günleriniň dowamında İlamanyal başga da azyndan 10 töwerge adamyň soragy çekilip düşündiriş ýazmaga mejbur edilendigini aýtdy. Bu ýagdaýlar dogrusynda ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Lewap welaýaty boýunça bölüminden kommentari almak başartmady. Belletek Türkmenistanyň daşynda türkmen hökümetiniň we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy geçirilýän protest şäherleriniň şeýle-de internetde, hususan da YouTube'da tanqidi çykyşlaryň we maglumatlaryň ýaýbaglanmagynyň izi bilen söz azatlygyny berk basyp ýatyrmakda tanqidlenýän Türkmenistan ýurtdaky maglumat elýeterliligini has hem çäklendirmek ugrunda hereket edip başlady. Azatlyň ozalda habar berýäli Türkmenistan interneti gudagçylyk etmek üçin täze tilsimleri ornaşdyrdy. Şeýle-de howpsuzlyk işgärleri mobil telefonlaryna VPN indirip berýän ustalary basyş görkezip jerime ýazyp, hatda olary 15 gije gündüz tutuglygy hem hökmetdi. Mundan başga da howpsuzlyk idaralary daşary ýurtlarda işleýän raýatlaryň Türkmenistandaky dogan garyndaşlaryny hem de halk içinde pikir garaş beýan etmekde aktivlik görkezýän raýatlary iýdirlemek üçin şol tanda taliplaryň arasynda hem şugullary hakyna tutdy. Azatlyň Lewapda habarçysy häzir mobil telefon ustalarynyň käbirinden hem şugulçylygy çekilýändigi, VPN indirip bermegi sorap gelen raýatlar barada myhym habar bermäge mejbur edilýändigi barada hem maglumat berdi. Galy berside Türkmenistandaky adam hukuklaryna syn edýän halkary guramalary internetde tanqidi araçlary çap edýän aktivistlere garşy basyşlaryň güýçlendirilendigine hem üns çekýärler. Mundan başga da Türkmenistanda daşary ýurtlardan düşman gözlemek, raýatlary gorkuzyp propaganda agitasiýa çäherleri bilen ümsüm we tabin saklamak synançyklary hem dowam edýär. Yerli synçylar türkmen hökümetiniň wagzlaryny Sowet döwründen gelýän daşardan düşman gözlemek alasyzlyk, döwrüň synaglaryny düpden taýýarlyksyz adamlaryň ýüzürýän çykylgasy höküminde seredýärler. Qarabağda dollaryň bahasy gün saýyn üýtgeýär, telekeçileriň import haritlaryny ýurda girizmek wagtlaýynça togtadyldy. Golaýda halkara bir taraplyk gününi bayram eden Türkmenistanyň dörli regionlaryna täze ýyl bayramynyň öňýany dollaryň bahasy ýygyderli peselip beýgelýär. Lewapda adamlar ätiýaç üçin iýmit we derman önümlerini satyn alýarlar. Telekeçileriň daşary ýurtlardan import edýän haritlaryny ýurda girizmek wagtlaýynça togtadyldy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji dekabrda habar berdi. Farapda dollar ýene 28 manatdan geçdi diýip bir Faraply Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdi. Noýabryň ortalarynyň bäri ýurdun dürli künjeklerini valyutanyň Qarabağlaryna dollaryň bahasy durnuksuz saklanýar. Lewapda noýabryň ortalaryna 23 manat töwereklerini bahalanan dollar bir hepde soň
23-nji noýabrda 25 manat 50 teňe, 25 manat 60 teňe galdy. Muňa aýakdaş welaýetde azyk we hojalyk haritlarynyň hususy sewdadaky bahalary 10-15 göterim ýokarlany. Dekabryň başlaryna dollar 27 manat 40 teňe ýokarlany. 4-nji dekabrda ýurdun tasähli künjeklerini şol sana paýtagyt Aşgabatda onuň bahasy 28 manat 60 teňe çenli gymmatlady. 9-nji dekabr içinde ýurdun dürli regionlaryna 29 manat çenli ýokarlanan dollaryň bahasy birden aşaklap başlady we lewapda ol 25 manat 80 teňe çenli pesa gaçdy. Habarçynyň soňky maglumatlaryna görä dollaryň gara bazardaky bahasy häzir farapda ýene ýokarlanýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Türkmenistanyň Kronikasy 13-nji dekabrda dollaryň Aşgabatda 26 manat 80 teňeden satyn alınıp 27 manatdan satylýanyny habar berdi. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy telekeçleriň daşary ýurtlardan import edýän haritlaryny ýurda girizmegiň 2021-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna çenli togtudylanyny habar berýär. Resmiler munyň mümkin bolan sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Şol bir wagtyň özünde ýurtda azyk haritlarynyň we beýleki önümleriň bahalary dollar bilen aýakdaş üýtgeýän mahaly lewapda adamlaryň satyn alyş meýilleri üýtgeýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä şu günler welaýet ýaşaýjylarynyň arasynda yaramlylyk möhleti tiz gutarmaýan käbir adyk önümlerini hemde dermanlary ätiýaj üçin artykmaş satyn almak meýilleri güýçlenýär. Lewapda adamlar ätiýaj üçin artykmaş dermanlary we möhleti tiz geçmeýän adyk önümlerini satyn alyp başladylar diýip bir lewaply Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ätiýaj derman satyn alýan adamlar ORV ýiti respirator keseline, düme we hemde aşgadyň kesellerine garşy dermanlary köp satyn alýarlar. Şonuň üçin Farap we Türkmenabadyň dermanhanalarına gytçylyk emele geldi diýip beýle bir lewaply Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Täze ýyl içinde dollardaky gymmatlaşygyň dowam etmegine garaşlýar diýip ýagdaýdan habarly adamlar Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdiler. Dekabryň başlaryna habarçy bilen atlandyrylmalyk şertine gurrundaş bolan valyutaçylar dollaryň gara bazardaky bahasynyň täze ýyl bayramyna çenli 30-35 manat çenli ýokarlanmagyna garaşlýanyny aýtdylar. Şeýle Azatlyga ma'lum bolan maglumatlary görä ýerli telekeçleriň daşary ýurtlardan getiren ýa-da inni getirmeli haritlarynyň olary 10-njy ýanwardan soň beriljekdigi aýdylypdyr. Bu hem azyk haritlarynyň bahalaryna negativ täsir ýetirýär diýip bir telekeç aýtdy. Farapda ýöneköý adamlar täze ýyldan öň paýoklaryny alyp bilseler uly bayram diýip bir faraply ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol etrawyň bazarlaryna mandarinin 40 manat, iňardan tortuň 80 manat gymmat bahasyny mysal getirip agla we faraplynyň gymmat önümleri satyn almaga maddi güýjüniň ýetmeýändigini aýtdy. Azatlyk radiosynyň azyk önümleriniň gymmatçylygy we import haritlary ýurda girizmegiň 10-njy ýanwara çenli togtudylmagy barada Türkmenistanyň Sewda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden kommentariýa almak synaşygy netije bermedi. Türkmenistanyň bankomatlarynda dowam edýän ýeti nagt ýetmezçiliginiň arasynda ilatyň öz zähmet haklaryny nagtlaşdyrmak bilen bagly kynçylyklary gün saýyn köpelmese azalmaýar. Lewap elaýatynyň Türkmenabad şäherinde howanyň temperaturasy gijelerine -7 gradusa çenli ýetýän şu günlerde adamlar şol sanda ýaş çagaly eneler bank kartlaryna pullaryny nagtlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňünde gijede nowata durýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 10-njy dekabrda Türkmenabaddan habar berdi. Häzirki wagtda Türkmenabadlylar habarçymyzyň tasdiklamagyna görä bankomat doldurjularyň iş rejesini ýatdan bilýärler. Şol sebäpli olar ýerden saat 7-de pul salynýan bankomatlaryň öňünde gijede nowata durup başlaýarlar. Adyny nowat depderçesine ýazdyrýan adamlaryň sany 1000den geçýär. Olaryň arasynda ýaş çagaly eneler, ýaşullar we orta ýaşly adamlar bar. Adamlar nowatyny ýitirmejek bolup, gijesi bilen bankomatlaryň goloýunda köçede garaşýarlar. Howa sowuk, ýöne pulsuzlyk adamlary aýazly gijede nowata durmaga mejbur edýär. Muňa garamazdan bankomatlardan her gündiňe 150-200 çemese adam pulny atlaşdyryp bilýär. Soňra pul gutarýar diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adamlaryň pulny atlaşdyrmak üçin aýazly gijede ençeme sagatlap köçüp
köçede garaşmagy olaryň arasynda sowuklama keseline ýoluyanlaryň hem köpelmegine getirýär. Galybersede nowata durýanlaryň arasynda ýaş çagasy bilen gelýän gelinler hem bar. Çagalaryň ýyly geyimlidigine garamazdan habarçymyzyň aýdyşyna görä giyjäniň ortalarynda olaryň üşäp eneleriniň gujogyna girýändigini görse bolýar. Eje öýegi däýel diýip sowukda ejesine ýalbarýan çagalara nefsiň agyrýar diýip türkmenawatly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýyny habarçymyza gurrun berdi. Munyň bilen bir wagtda Türkmenawatyň häkimetleri habarçymyzyň aýtmagyna görä bankomatlaryň sanyny hem ýygyderli kemeldýärler. Bazar merkezlerindäki käbir bankomatlar bolsa şäheriň çeträginde ýerleşýän banklaryň howlullaryna geçirilýär. Bu häkimetleriň bankomatlaryň öňündäki uly nowatlary gizlemek tagallalarynyň ýeni bir görnüşi diýip başga bir türkmenawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda indi 4 ýyla golay wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly ýurdun bankomatlarynda nagt ýetmeçilik we munyň bilen bagly olaryň öňünde adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Käte nowatlarda dawa jenjeller adamlaryň şiketlenmegi bilen bagly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. 13-nji noýabrda Türkmenawatyň Gök bazarynyňky bankomat nowatlarynda dören uruş dawada bir näçe aýalyň şiketlenendigini we olaryň Lewabyň köpürli hastahanasyna alınıp gidilendigini habarçymyz gurrun berdi. Bu habarlaryň fonunda türkmen häkimetleri bankomatlaryň öňündäki nowatlary tertipleşdirmek maksady bilen käbir täze düzgünleri hem kabul edýärler. Oktyabr aýynda Mardaky türkmen banklary bankomatlaryň öňünde nowata durmak üçin talon almak düzgünini girizdiler. Ýöne nowata durup talon alan adamlaryň hem sanawda atlarynyň ýokdugy ýa-da beýleki bahanalar sebäpli köplenç pullaryny naqtlaşdyryp bilmän ýyllaryna gaýdýandygy hem habar berildi. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary açaçan boyun almaýar. Ýurdun mediasy hem munyň bilen bagly ilatyň ýüzeýi bolýan kösençlikleri barada gurrun gozgamaýar.